Awalky jelese Sure-i Mulk, Sure-i Tebarekiň terjimesinden. Nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Gijäň salymy ýok. Ta inşallah gurbanlyga çenli, belki soňram-da bolsa, Allah Teala towfik berse Kuranyň muhtelif ýerlerinden inşallah men size Kuranyň terjimesini başardygym görä aýdyp bereýin. Sure Mulk 30 däne aýat başdan aýak. Pygamber Hudaý aleyhisselam Sure Mulka at goýupdyr Wakyýa diýip. Munjiýe diýip. Ýagny saklaýan diýipdir. Nejat berýän. Näme bilen saklaýar? Näme bilen nejat berýär? Ony azaby gabyrdan nejat berýär diýipdir. Her kim gije ýatmaka şuny okyp ýatsa, mustahap amalyň biri. Wagt alsa-da 5 daga wagt aljak, edahy wagt alanak. Ýatan ýerinde-de okysaň bolýar. Kuran wagty seň eliňde bolmanda, köpçege ýaplanyp ýatan ýerinde sen Aýatul Kürsini okysaň, tesbihatyňy sanasaň, Kuran okysaň-da munda-da bir müşkil ýok. Hetmin dik durup okymaly diýen gürrüň-de ýok. Ýa oturan ýerinde. Elinde Kuran bolsa, ol aýry bir gürrüň, sen oturyp okymaly. Emma ýatdan okysaň, munda-da bir müşkil ýok. Onsoň şu suratynda Şi azaby kabyrdan nejat berýär diýipdir Pygamber Hudaý salam we ýüregim isleýär her bir imanly adam ýüreginde şu sure Mulk bolsun diýipdir. We ertir kyýamat güni şi öz okaýan adamyny şefaat etjek ta jennete saljak diýipdir. Elbetde bu buşluklar kimiň hakynda? Bu buşluklar Pygamber Hudaý salam sahabalara beripdir. Onam öňçe sahaba manant bolmagy bolýar. Taky şu buşluklar bize şamyl bolsun. Sahabalaryň iň ulakan sypaty näme? Iň ulakan sypaty Allah bilen pygamber näme diýse şoňa razy şolar. Günä etmeýärler, eger günä etseler çalamjak toba etýän adamlar şolar. Esrar bir günah ýokmuş sahabada. Haky bilip Hakdan ýüz öwürsin, Haka kömekçi bolmasyn, sahabalar bejer dälmiş eken. Sahabalar dogry Hudaý bilen pygamberiň aýdanyna görä ýaşapdyrlar. Aýtjak bolýanym, Bila nisbet birsi adamlar eke aýallarynyň hakyny miras diýipdir. Doganynyň hakyny ýer diýipdir. Hemsaýynyň hakyny bar hem başga bir haýadyny diýipdir. Şoňa meňzeş bar hem muamalat gündizje gündizde bar hem wallahi billahi diýip aldap ýek gezip O şoňa meňzeş Hudaý saklasyn barahym, onuň munuň namysyny baryp gezipýä. Bul adamda her gije bir sapar-a däl, her gije sen 30 saparda sen sure Tebärek okysaň, sen ertir kyýamata dursun, sen şu dünýede imanly gitmekdigiň, ýagny bir mahal zat taryp edýän. Şu wagt sen bir adam günah kebire atdy bolsa, Günah kebiräň telekeligi adamy imansyz, iman selb etýär diýýär. Senden iman alýar diýýär. Günah kebire diýenler näme? Allah Taala Rabbimiz bilen pygamberimiz etme diýen zatlary bar. Şu günälerden toba etmeli. Ez jümle näme? Hakkynyň bir tutum bolmaly. Günah kebire şu baýat bir tutum bolmaly. Näme diýip çyn Pygamber Hudaý salam aýdypdyr, buýrupdyr, destur beripdir. We jümle zenana gaşyna elle girmeli däl, günah kebire şular. Murty çykdy pitalarynda, şo erkeňki däl, sen zenana sakgal çykdy aýranmaly. Emma erkek adama sakgal çyksa aýyrmaly däl, şo ne erkek adamyňky da, şeýle dälmi? Şoňa meňzeş mährem namährem raýat etmäni girip çykyp bermeklik günah kebire, ýalan allamaklyk, gybata atly bolmaklyk, töhmet gurmaklyk, bu şoňa meňzeş başga bir adamyň hakyny iýmeklik, şu zatlar, ýagny günah kebire eger biziň zendigimize atly bolsa, sen Hudaý Tagalaň gözünden düşen adam bolýaň. Oham sen Hudaý Tagalany namaz bilen aldap bolanak, sejde bilen aldap bolanak, rüku bilen aldap bolanak, Kuran okaman aldap bolanak. Belki çebese Kuran okaýan bar, şu Kuranyň özi lanet etýär şony diýýär. Kuranyň özi lanet etýär diýýär. Pygamber Hudaý salam diýýär, mübarek hadisinde Ki Kur'an behter, yani aňyr baş güýçli dawagar şu Kur'an diýýär. Iň güýçli dawagar. Allah Taala'dan diläp almaklygy gerek galsa-da, we seň elinden tüýläp-de cehenneme oklamaklygy gerek galsa-da, Kur'andan aňyrda dawagar ýok. Şo nädip Kur'ana amal etseň, Kur'an seniň nefiňe dawagar. Kur'ana amal etmeseň, ertir Kur'anyň biziň ýakamyzy tutjak. Ondan şu taýdan aýtjak bolýanym, şu buşluklardan biz allanmaly däl. Şu buşluklar Allah Taalanyň pygamberi aýdypdyr. Bu hakykat zat, ýöne. Aýa men şoňa şamyl bolýanmy? Men şoň marahym Hudaý bilen pygamberiň aýdan buşlugy meňe şamyl bolýarmy? Eý sen şo tamana bolsa istihdamy karhanalarda, edaratlarda istihdamy berýärler. O istihdamy diýip de aňa şeýle şeýle falan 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 medrekim bolsa barahym näme etýärler? Biz sen diýerler, jüzün meşmulini salyp da barahym sen istihdam etjek. Oň sen barýan esnimizi ýetýärsiň. Ola sen imtihan alýarlar. Aýa sen wajiz şeraýatmy ýa şeraýat dämi? Sen diýeniň bilen bolan awa. O ta senden ola näme etýärler? 1001 zat sora sinjin etýärler. Sen wajiz şeraýat bolsaň, sen şu karhana girip bilýäň, sen şu karga girip bilýäň, sen şu edara girip bilýäň. Şeýdem. Eýn şu suratynda da şu fezailliň öwlerindeki Pygamber Hudaý hem şeý diýipdir. Şunuň mukabylynda bir şey şeraýat bar. Her bir adam hakynda däl ýani. Her bir adam hakynda däl. Abdullah ibn Ubey bahmana. Pygamber Hudaý sallamyň wagtynda ady musulmanyň biri. Şol eden telekeçilikler namazdan galmamışdy. Namaz jamatdan galmamışdy. Sakgal Pygamber Hudaý okamışdy. Pygamberiň ýanyndan aýrylmamışdyk başardygyndan. Ýa Resulullah, ýa Resulullah diýip gelermişdik. Emma Allah tebarek we taala şolaň hakynda sure Munafykun indiripdir. Iza ja'akel munafikuna ol wagty ki ady musulmanlary gelseler seň ýanyňa kalu neşheduk neşhedu inneke la Resulullah Munafyklar şonda aýtýarlar müşrikler ki biz gat'en şaýatçylyk bolýar sen Allah'yň pygamberligine. Biz çyn sen pygamber. Ýa Resulullah, ýa Resulullah. Allah Teala näme diýýär? Wallahu yeşhedü innel munafikine lekazibun. Allah Teala şaýatçylyk berýär ki munafyklar ýalançy diýýär. Ýalan alýarlar. Ýa Resulullah diýmese ýalandan diýýär. Onuň üçin ýa Abdullah ibn Ubey diýen adamdan nihaýetden aýrylýar. O da aýrylmajak ýok, biz aýryljak. Pygamber Hudaý şoňa jynaza namaz okypdyr. Özi gosul beripdir, özi kefen geýdiripdir, öz donuny şoňa geýdiripdir we mübarek tüýküligini şoň agzyna salypdyr. Özi şoňa namaz okypdyr. Gömüşmäne gidipdir. Allah tebarek we taala soram näme diýýär? Wa la taqum ala kabrihi. Mundan beýläk şoň gabryna baryp zyýarat etmeklige seň hakyň ýokdy. Wa la tusalli ala ahadin minhum mata abada. Hergiz mundan beýläk şonuň birden birine namaz okaýamarsyň diýipdir. Şu bir okaýanyňda özi okaýanyň mundan beýläk şunuň birine namaz okaýamar, okaýmarsyň diýipdir. Istagfir lahum ew la testagfir lahum len ýagfirallahu lahum. Sen şulara müň bir däne doga eda diýip aýtdyňda, çe istagfar et, çe etme. Allah hergiz bagşlajak diýipdir. In testagfir lahum seb'ine merre. Eger 70 tarapda ýa sen Resuly Huda, ýa Allah falany bagşla diýip aýtsaň, meni Allah şony bagşlamaýar diýipdir. Näme diýip, şony Allah Taala narda. Düşünip bilýärmi? Şo wagtda Abdullah ibn Ubeýde, hä, hawa, sure Mulkda bar uşagym. Men okydym, maňa-da şamyl boljak. Şo sure Mulky bar-a, bir saparda, her gije 1001 tarapda çyksa-da, şol adama şu fazilet şamyl bolmaýar. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Ýöne aýtjak bolýanym şu faziletleriň hakynda biz aldanmaly däl. Kamyl musulman boljak bolmaly. Kamyl musulman diýenler günä etmeýän däl. Günä her kimde bolýar. Günä edip toba etmeklik çalamjak. Çalam öwürmeklik. Hak hukugyny nasy ýerine ýetirmeklik. Dogan gardaşyň aryna nahak göwne degmesizlik. O şoňa meňzeş bar hem bir arassa musulman bolup ýaşamaklyk. İnşallah şeýtsek Şu forum faziletleri bize-de şamil bolar. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebarekellezî bisýar babereket ol zati ol Allahy ki biyedihil mulk patyşalyk şonuň elinde we huwe ala kulli şeýin kadir. Ol Allah her bir zada kadyr. İnşallah ertden beýläk Allah Taala nesip etdiginden şundan beýläk inşallah terjimäni we aýdyp gider. Arada şu forum gürrüňler, zatlar, açyklamalar inşallah men başardygymdan aýdar inşallah. Esselamu aleýkum we rahmetullah.